السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Allah Züljelal Tebareke we Taala barçamyzyň etýän taat-u ybadatlarymyzy we haýrat-u ihsanatlarymyzy we din-u diýanet ýolunda çekýän zähmetlerimizi bi mukaddes we pak we mutahhar bolan dini, dini Muhammedini ýöritjek bolup däni artýan gadamlarymyzy öz azamatly dergahynda kabul-u makbul eýlesin. Gijele gysga-da bolsa wagt goýup däni bi Kelamullahdan we ýa Pygambarymyzyň mübarek ahadislerini eşdeýli diýip däni gelipdirsiňiz hemmämizden Allatagala kabul etsin. Çally gitdi. Bi dünýä bazygerdir, bazysyn çally gitdi. Gumrah edip niçäni ýoldaş diýip aldy gitdi. Bu dünýä özi ýoldaş ýaljak bolakany seni allap alyp barýa diýipdir. Akyl fikret her haçan 100 gonanma 100 göçen tagty asmandan uçan Suleýman öldi gitdi. Şeýle kuwwatly Suleýman ki tagty asmanda uçýady. Şol kuwwaty bilen ýene öldi. Bamurowwatly şahym, umytly kyblagahym, Munça ýygyp Ybrahym, nämäni aldy gitdi? Jigerin daglaý-daglaý, Jigerin daglaý-daglaý, Zünnärin baglaý-baglaý, Niçeler aglaý-aglaý, Niçeler gülli gitdi. Niçeler güle dönmüş, Gül ýanmyş, küle dönmüş, Niçeler guma dönmüş, Niçeler soldy gitdi. Galar sen görde bagly, Belli bu ýerde bagly, Bihuda adam ogly, Ýyganyň galdy gitdi. Ýygnanja zadyň hemmejigini goýup gitmeli. Ahmaklyk bile özüm, Bilmedim sözlän sözüm, Magtymguly diýr gözüm, Gan ýaşa doldy gitdi. Geleýliň mübarek tefsirimize. Inşallah bu gijede Sureýe Homezäniň äwwelki aýatynyň däni terjime we tefsirini aýdyp-da eşdireris. Haryşan Sureýe Homezäni tilawat edip berazan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم Salamat bol. Sureýe Humeze Mekkeýi Mükerremede nazyl bolan suralaň biri, özi-de dokguz aýatdan teşkil tapypdyr. Biz enşalla bi gijede fakat äwwelki aýatynyň barasynda bolan we gelen ahadys-u kyssalardan aýdyp-da eşitdireris. O-da masgara etmek we tanyklamak we ýalandan gülmegiň moradynda bolýar. Bismillahirrahmanirrahim. Weýlun likulli humezetin lumeze. Weýl bolsun, azaby dowzah bolsun her bir. Tanetýana we aýp oklaýana. Ellezî jema'a mâlehu we addedeh. Ol bir adam ki, mal ýygnaýardy we sanaýardy malyny. Ýahsebu enne mâlehu ahledeh. Güman etýär ki, öz ýygnan maly, üýşüren maly şony hemişegi edermika diýip. Kellä! Beýle däldir. Leýunbezenne fil hutama. Hökmän şony hutama diýen jähenneme oklanar. We ma adrake mel hutama. We näme bildirdi saňa hutamanyň nämedigini? Narullahil muqada, Allah Züljelalyň ýakan ody we tutaşdyrylan ot. Elleti tettali'u alel ef'ide, Ol bir ody ki, kalbe siraýet etýär. Inneha aleýhim mu'sade, Şol ot şolaň üstünde musallatdyr. Fi amedin mumeddede, Bir uzyn sütünlerde. Weýlun likulli humezetin lumeze, Gowy dykgat ediň musulman doganlar! Allahy Züljelal Tebareke we Teala äwwelki aýatynda iki ferga adama weýl bolsun diýipdir. Azaby dowzah we jähennem bolsun, oda girsin şol bende. Kim? Likulli humezetin her bir humeze etýäne we lumeze, lumeze etýän adam. Emma humeze bilen lumeze näme diýdigi iki tefsiri bar. Bir näsele homeze diýäni gaşyny oýnadyp, gözüni kakyp, eşara edip däni halky güldürjek bolup bir neferi masgara edip oturana homeze diýerler. Emma lumeze diýdigi hop Hudaýtagala bir bendede bir bendede däni bir naksy goýupdyr, hala gözünde, ýüzünde, Elinde, aýagynda şol naksy aýdyp däni halkyň arasynda masgara edip, şony kiçeldip-de halky güldürjek bolýana lumeze diýerler diýipdir. Weýlül likulli humezetin lumeze. Ikisine-de weýl bolsun diýipdir Hudaý Tagala. Ýa o bir tefsire görä, humeze diýdigi sen ýok ýeriňde, seň yzyňdan sende bir ba kemçiligi aýdyp-da masgara edip güldürýä, lumeze diýdigi seň ýüzüňe aýtýa. Hulasa, her haýsy-da bolsun, Hudaýtagala bir teleke zat diýipdir şo. Weýl bolsun şoňa, şon ýalak etýän adamlara, azaby dowzah bolsun diýipdir. Emma bu suranyň sebebi nuzuly, kimiň hakynda inipdir bu aýalar? Bäş däne zaňňar, bäş däne kafir ki etýän işi fakat istehzamyş, fakat temeshurmyş, fakat masgara edip-de halky güldürmemiş. O-da kimi masgara etme? Serwer-i Alemiýan, Mefher-i Mewjudat Hezreti Muhammedi Mustafa sallallahu teala aleýhi we sellem şony masgara etýärlemişler. As ibn Wail, Welid ibn Mugaýýira, Jemil ibn Amil we Umeýýe we Ubeý ibn Halef. Iki doganmyşlar, Umeýýe we Ubeý Halefiň oglanlary. Bulaň etýän işi musulman doganlar. Pygambarymyz bir Mekgäniň köçesiniň köçesinde ýolunda ýörüp barýan moga bula yzyndan näni eda çykarýarlamyş. Ýüzlerini gyşardyp, üýtgedip, bir zat edip, taýynke töwerekdäki duran adamlar gülsünler. We öwdäki barýan Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem güman etsin ki şu gülýärler maňa gülýärow diýip däli we şeýdipde narahat bolsun diýip şol niýet bilen däli masgara etýärlermiş. Pygambarymyzyň yzyndan şeýle we ýa ýok ýerinden ýok ýerinde-de ýok ýerden bir aýyply tapypda Pygambarymyza aýdyp halka gürrüň berip Pygambarymyzy masgara edip däli gülüşdirýärmiş. Hudaý Tagala diýipdir, Weýl bolsun şol adamlara, azaby dowzah bolsun, ulukol günä. Pygamberimiziň mübarek hadysy, An Bahs ibn Hakim, an abihi an jeddih, Kale Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem, Weýlun limen yuhaddisu bil kizib liyudhike bihil kawm, Weýlun lehu, weýlun lehu, weýlun lehu. Pygamberimiziň öz mübarek sözi şu musulman doganlar. Her bir adam eke ýalandan bir jemaata oturyp-da gürrüň berýän bolsa, taike liýuzhike bihil kawm, şo oturan adamlary gülüşdirjek bolup, bir ýok ýerlerden gürrüň tapýan bolsa, ýalan gürrüňleri aýdyp, we ýa bir neferi kiçeldip, şoň aýbyny aýdyp, Liýuzhike bihil kawm, taýynki adamlary töweregindäkileri gülüşdirjek bolup, özüne şoh adam diýdirjek bolup, şeýtýän bolsa, üç gezek tekrar edipdir. Weýlun lehu, weýlun lehu, weýlun lehu diýipdir. Şoňa weýl bolsun, azaby dowzah bolsun diýipdir pygamberimiz. Pygamberimiziň zamanasynda-da birnäçe zaňňarlar, birnäçe kafirler gelip pygamberimize şu form ezýetler berermişdikler. Pygamberimizi narahat etjek bolup. Hatda Mesnewi Şerif bir gowy hekaýaty şolaň moradyndan getirýär. Gowy dikkat ediň. Andahan keç kerdo az tesahhur behan, mer Muhammed ra dahanyş kes beman. Sallallahu aleýhi we sellem. Gowy dikkat ediň. Andahan keç kerdo az tesahhur behan, mer Muhammed ra dahanyş kes beman. Ýaňkylaň birisi Töwerekdäki adamlary güldürjek bolup, pygamberimize eda çykarýanmyş, masgara edip duranmyş. Näme edipdir? Ýüzüni oýnadyp, agzyny gyşardyp halky güldürip duranmyş. Andahan keskär. Agzyny gyşardyp, pygamberimize eda çykaryp duranmyşdyk, taýynki pygamberimizi masgara edeýin diýipdäni. Dahanyş kesbeman, agzy külden gyşaryp galapdyr ol adamyň. Pygamberimizi masgara edeýin diýip, halky gülüşdireýin diýip däni, agzyny gyşardyp däni halky güldürip duranmyş, agzy gyşyk bolup galapdyr ýöne. Ökünipdir, toba edipdir. Baz amet ki eý Muhammet afu kun, eý tora eltafu ilmi milledun, men tora fusus mi kerdem ze jehil, Men bedem efsus ra mensubu ehl. Eý buzurgywar! Eý latyf adam! Sen meň günämi geç diýipdir. Men jahyl bolansoň, nadan bolansoň bilmäni seni masgara edip halky güldürjek bolup ýadym, emma indi özüm bir gülküli adam boldum, agzy gyşyk adam boldum diýipdir. Meni bagyşla diýip pygamberimiziň ýanyna barypdyr soňra. Emma şoň ahyrynda Mesnewi Şerif musulman doganlar bir iki däne beýt getirýär, Wakaen bir purmana we beter-de peýdaly we beter-de dogry kep. Bir iki beýt ike adam şony däni bir tablok ýalakany öýüňde nesip edip goýamaljak. We ýa-da bir akja kagyza owadan hat bilen ýazyp-da dosuňa hediýe edamalja iki kep, iki beýt. Wakaen-de dogry kep. Näme diýipdir? Çün Huda hahet perde-ýe kes deret, Meýleşender täne-ýe pakan boret. Wer Huda hahet ki puşet eýbi kes, Kem zenet der eýbi meýuban nefes. Eger Allahy Züljelal Bir bendäniň ýüzüni ýyrtaýyn diýse, abraýyny gaçyraýyn diýse, Çün Huda hahat perde-ýe kes derep, bir neferiň adamyň abraýyny gaçyraýyn diýse, şonda bir hyslat goýar. O näme hyslat? Şoň meýli, höwesi fakat halkyň aýbyny açmada bolar. Gören adamyny, Haý, bula ýüzi gyşykmyş, muň burny gyşykmyş, muň Gözi körmüş, aýagy falanmyş, eli falanmyş. Gören adamlar zor şoň aýbyny aýtjak bolup ýörer diýipdir. Höwesi, meýli şo bolar. Şoň özi biabraý bolar diýipdir. Hudaý bir neferi biabraý edeýin diýse, ýüzüni ýyrtaýyn diýse, şol adamyň ýüregine bir meýli goýar, bir hesleti goýar ki, falt halkyň aýbynyň yzynda gezer diýipdir. Oň özi biabraý boljak diýipdir Hudaý Tagala. Emma, Wer Huda hahet ki puşet eý bekes, Sen aýyply bolsaň-da, Hudaý seň aýbyňy açmany, hemişe seň aýbyňy mahfi goýaýyn diýse, onda sende oň bereksini bir hyslat goýar. Kem zenetler eýbi Nefes. Hatda bir aýyply adamy görseň-de, şoň aýbyny aýtmany saklanar diýipdir. Şoň özi aýby hiç moga zahyr bolmajak adamky. Sende bir aýyp bar, bir günah bardyr, bir utanjyň bardyr. Hudaýtagala şony bukaýyn, halka hiç kökezmäýin diýse, şol adamyň meýli bolmar başga halkyň aýbyny aýtmaga diýipdir. Wakan bir pormana kep musulman da walla. Ders almaly gürrüň. Bir neferiň dagy aýbyny aýdyp, Hop, seni-de Hudaý ýaradypdyr, o bendäni-de Hudaý ýaradypdyr. Öz hikmet o isleýşi bilen, ilminiň tekaza etýänine görä, Hudaýtagala onda bir kemçiligi goýupdyr. Hala gözünde, hala ýüzünde, hala ýörüşinde. Seni bende ne jüret bilen gelip ony mesgere etmeli halkyň arasynda. Onda bolýan aýby aýdyp, taýynke töweregiňdäki adamy gülüşdirjek bolup. Öňçäk şuny pikir etmeli, bir nefere aýbyny aýdypda at dakamyzda, aýa kime at dakdygymyz bolýar, kime etiraz etdigimiz bolýar. Hatda bir gün Lukmany Hakim aleýhissalam Pygambermizden öň geçen adam Lukmany Hakim bir danyşmend we bir filsuf adammyş. Porfosor adammyş, gaty ilmi kän. Hatda Kuranyň mübarek suralarynyň ady şoň adyna birisi, Sure-i Lukman. Kän ilm we hikmet seçip giden adam. Emma ýüzi garamyş şol adamyň. Lukman Hekim syýa çehre adammyş. Bir jawanlaň biri döwrebindäkini güldürjek bolup, muny masgara etmäne durupdyr. Äý, ýüz gara! Äý, syýa pus diýip, şeýle gülüşdirmäne durupdyr. Şonda Lukman Hekim näme diýipdir? Äý, dost diýipdir, bir lähze dur diýipdir. Aýa sen Maňa at dakýaňmy ýa nakgaşa at dakýaňmy diýipdir. Aýa sen Meni bendäň at dakýaňmy ýa Maňa reňk beren, Meni gara çehrede goýan nakgaş Allahy Züljelal aýa şoňa at dakýaňmy diýipdir. Gaty habardar bol bu etýän gylygyňa diýipdir. Sen bir bendäge gara diýeňde, gyşyk diýeňde, kör diýeňde, bir zat diýeňde, aýnahu şeý diýdigiňki, Eý, Hudaý, ony nä gara ýaradypdyrsyň diýdigiň. Aý, Hudaý, ony nä kör ýaradypdyrsyň diýip, Hudaýa etiraz we at dakma diýipdir Lukman Hekim. Biz, bir biçäre ynsan, ne jüret bilen gelip Hudaýyň ýaradyşyna aýyp dakmaly? Hop, Hudaýtagala öz hikmeti bilen, öz ilmi we bilşi bilen näni bir bendesinde bir kemçiligi goýupdyr. Seni biçäre ynsan haýsy jüret bilen baryp şu aýby däni paş etmeli halkyň arasynda, ta halky güldürjek bolup. Gaty habardar bolaýlyň, eger şumada çenlin bir moga şujara gylykda bolýan-da bolsak gaty estagfurullahly kän aýdaýlyň. Toba edeýliň etýän işimizden. Aýnahu Nuh pygamber ýalak bolaýlyň. Nuh aleýhissalam, Nuh pygamber. Şoň äsli ady Taýfurmyşdyk. Emma soňra oňa Nuh at dakypdyrlar. O näme diýip? Ol pygamber, ol buzurgywar bir gün bir ýerden geçip barýan moga bir it ýatanyny görüpdir. Bir it güjük, emma merizmiş. Gurt düşen ýaly tamam üsti däni dertlimiş we gaty-da porsumyşjyk. Meriz ýatan it Şonda ol buzurgewar, ol pygambar şony ýigrenen ýalak edip-de burnuny tutup geçipdir diýýär ýanyndan. Gowy dykgat ediň, bir güjük meriz bolup-da gapdalda ýaty, ol pygambar ýanyndan geçende şoň ysy porsy bolansoň burnuny tutup geçipdir ýöne. It Hudaýyň gudraty bilen kepläpdir. Äý, pygambar diýipdir. Näme burnuny tutup barýaň, burnuňy tutup barýaň diýipdir. Eger men özümi ýaratýan bolsam, senden-de owadan we senden-de gelşigriräk edip ýaradardym diýipdir. Ýöne seni ýaradan Hudaý meni ýaratdy diýipdir we şu şekilde goýdy. Oňa hiç etiraz edip bolmar, hiç bir şikaýat-da edip bolmar diýipdir. Hiç bir aýyp-da diýip bolmar, Hudaýyň ýaradyşygy diýipdir. Eger Men Özümi ýaratýan bolsam, senden-de gelşigli we owadan edip ýaradardym. Emma şy formany Hudaý maňa berdi diýipdir. Sen nämä onam aýyp, aýyp görüp barýaň diýipdir. Şondan ol buzurgewar, ol pygambar Taýfur aleýhisselam. gije-ha gündiz müňňürip aglamana durupdyr. Peşiman bolup eden işine. Toba edip, kän-kän gygyryp-gygyryp, müňňürip-müňňürip aglapdyr. Şo sebäpli ol peýgambere Nuh diýip at dakylypdyr. Nuh diýdigi gygyrýar, çygyrýan diýdigi. Bes musulman doganlar, şumada çenli eger şunýalak bir ezýeti bendäk berýän bolsa, şunýalak hyslet, hyslatlar bizde bolýan bolsa, şumatlardan gaty toba edeýliň. Günasy beter kändir. Hatda Hudaý Taala öz mübarek Kuranynda getirip otyr şolara weýl bolsun diýipdäni. Şoň özi-de fakat Hudaý Taalaň Öz bendesine nagadar Rauf, nagadar Rahim, nagadar Mähriban, emma şeýle Rauf bolşy bilen-de weýl bolsun, azaby dowzah bolsun diýip aýdypdy, bes belli bolýar şo tarap beter teleke adam bolmaly. Hatda kyýamatda beriljek jaza näme? Innel mustehziine bin nas. Mübarek pygamberimiziň sözi. Ihýaýy ulumiddin diýen kitapda-da gelýär. Şu dünýäde başardygyňdan aýyp tapsa-da, tapmasa-da gören adamynyň aýbyny aýdyp, syrryny paş edip, gülüşdirjek bolup, hala parh etmeýär merdan, hala zenan, aýal-ogullaryň arasynda-da parh etmeýär. Bir-biriniň aýbyny aýtjak bolup, hop ýörüşinde bir azajyk Bärkile ýalak dämiş-da. Şol ýörüşi falan forum diýip-däni ada çykaryp, şoň ýalak edip ýörýän, şonuň ýalak edip keplän kişi bolup, şeýdip-de dünýäde bir bendeleri istehza we masgara etýän adamla, Innel mustehziine bin-nas. Ýuftahu li ahadihim babun minel jenneh, feýukalu helumma helumma, feýeji'u bi kerbihi we gammihi, fe-izâ etâhu uglika dunehu. Nauzubillah. Şon ýalak adamlaň jezasy kyýamat gününe näzire bolmaly? Behişdiň sekiz däne gapysy bar. Bi, adamlary masgara etýän, halky güldürjek bolup aýbyny aýdyp, aýbyny paş edip ýören adamlar jennetiň gapysynyň agzynda durjaklar. Oha, hol dünýäde masgara edilip özüne gülünen adamlar bar, şola däne jennetiň bir gapysyny açjaklar. Helumma, helumma, gel bärik, gel şu gapydan gir-a diýjekler o daşardaky duranlara. Bula-da begenip şoňa garşy ugrajaklar, emma kalbynda-da bir sual bar, Wah, biz muny masgara etýärdik dünýäde, o näjüre bizi çagyrypdy, aý näme-de bolsa ýör, gapa asylypdy diýip şoňa garşy ýörtjekler, ýaňy ýakynlanda gapy däni ýapyljak. Işiň içindäki adamlar gülmäne durjaklar, gülüşjekler. Ony masgara etjekler-de kyýamat günde. Aňyrrakdan ýene bir gapy açyljak. Helumma, helumma, gir şu gapydan gel-ä, gir şu gapydan gel-ä. Bular ýörtjekler o gapa garşy. Ýaňy ýakynlanda gapy ýapyljak. Içindäkiler gülüşjekler. O gapdan o gapa, o gapdan o gapa, Feýukalu lehu helumma, helumma fela ýe'tihi. Hatda öz masgara bolanlygyny bilip, ahyrynda 8 gapyda asyljak, gir şu gapydan gel-ä diýip, emma duran jaýynda durjak, gymyldajak däl. Şol masgara bolup duranyny biljek-dä. Kyýamat gününe masgara etýän adamlaň şu jyry jezasy bar, musulman doganlar. Gaty habardar bolaýlyň. Emma fakat gülmek üçin Musulman doganlar, fakat bir azajyk ha-ha-haý we ha-haý üçin, ki hem Hudaý şony ýokuş görýär, hem Pygamber şony ýokuş görýär. Şu dünýäde, şu zamanada musulman doganlar, müteessefana, Biligsizlikden bir uluhan dälmika diýip däni edilýän işler bar, fakat gülmek üçin, emma adamyň, mu'min we musulmanyň imany bilen oýnaýar. Seň imanyňy alyp gitýän zat. Birkisini sanaýlyň, gowy dykgat ediň. Birisi fakat gülüşmek üçin, halky güldürmek üçin, Ýa şu zamanyň ystylahyna görä jok aýtýarlar, jok çykarýarlar. O-da nämeden? Mukaddes bolan, mutahhar bolan dinden we şerigatdan. Kelamullahdan, Kurandan jok çykaryp däni gülüşýärler. Ýa peýgamberlerden, öwlüýalardan we hatda ynsan, beşer togýan etmesin, togýan etse bir hepde durmaýar. Gelýär Allah zül Allah jelle jelaluhuň üstünde şon ýaly gülüşmek kep tapyp däni jemagaty güldürjek bolup ýarlar. Iman bilen oýnaýan zat musulman doganlar. Kän eşdilýär. Bir guşile bilen, mobaýlle bilen bluetooth bazy edip, peýam-peýam ýollap iberip, bir azajyk gülüşeýli diýip, tamamy jükleri çykarýan gürrüňleri-de dini-diýanatyň üstünde goýlan. We ýa bir peýgambaryň jüküni çykarypdyrlar, Hudaý saklasyn. Kurandan jük çykaran kişi bolupdyrlar, Hudaý saklasyn. Hudaýyň özünden şon ýalak bir biderek gürrüňle çykarypdyrlar taýynky gülüşeýli diýip. Imanyňy elden berýän zatdyr-ha. We hatda ahun-u, ulama-u, molla-u, kary we ýa haja giden we ýa namaz okaýan, mesjit, Kuran, kitap, şolaryň hiç biri bilen muny ýalak şohyla edip bolmar-ha musulman doganlar. Imanyňy alýan zat bular. Imanyň bilen oýnaýar. Hatda bir gün gowy dykgat ediň, bir ahun nädeleň biri, özi-de fakyh adamyşdyk, mufti adamyşdyk, mesaillere fetwa berýän adam. Gaty ilmi-de kän. Bazarda Bir dükana barypdyr, şo dükanda-da kitabyny galdyryp gaýdypdyr. Kitabyny goýup-da çykyp gidipdir, ýadyndan çykypdyr. Bazarda aýlanyp ýanmaga dükançy görüp-däni gygyrypdyr, Häý, ahun näde diýipdir. Dükanymda pyçgyň galdy, gel bu pyçgyňy al-da git diýipdir. Pyçagyň galdy diýipdir. Ahun näde diýipdir we men gapdalynda pyçak göterýän nädirin diýipdir. Meň pyçagym bolmaly näde seň dükanyňda diýipdir. Ýo, pyçak diýýänim seň kitabyň galdy, bir fyk kitaby barmyşdyk, aý men şoňa pyçak diýýän aýt diýipdir. Näme sen diýipdir halkyň arysyny zol şu kitap bilen kesipýäň, şoňa görä pyçak diýdim-de aýt diýipdir. Jemagaty güldürişdip oturanmyşdyk şeýdip-de. Şonda ol ahun näde, ol mufti, ol fakyh näme diýipdir. Häý dost diýipdir. Basymlykda kelemäňe öwrüle diýipdir. Imanyňy täzele diýipdir. We eger muteahhil bolsaň, zenanaň bar bolsa gitde nikaňy-da täzele diýipdir. Şerigatyň-da berýän hökümi musulman doganlar. Ahun, ulama, molla, kary, hajy, namaz, mesjit, Kuran olar bilen bir biderek şohyla etmeseň imanyň alýar. O fakyh aýdypdyr, Sen indi imandan çykdyň, git imanyňy, kelemäňi täzele we eger zenanaň bolsa, mutähhir bolsaň git nikaňy-da täzele diýipdir. Soň bir musulman adam murtet bolsa, dinden çyksa zenanasy hotba-hot talak bolýar, seň zenanaň-da talak boldy git nikaňy-da täzele diýipdir. Şo sebäpli hatda ulamalar näme diýýär? Eger sen diliňde şun ýalak ezasyrak keple bar bolýan bolsa, hökmän hökmän nikaňy basym täzele diýýär. Taýynki bir namährem bilen gezip ýörme bolmasyn. Hatda Pygamberimiz bir mübarek hadysynda aýtýar, Ahyrzaman bolanda Beter zyna köpeljek diýipdir Pygamberimiz. Welede zyna-da beter köpeljek diýipdir. Oho, şu zamanyň ulamalary aýtýar, Hop, zyna köpeljek, mu'min we musulmanlaryň arasynda näjür köpelmeli? Onda şujureke mu'min adam, musulman adam iki barmak ýalak dilini saklabilmäni, Şerigatyň üstünde, dini-diýanatyň üstünde bir kep atypdyr, kep aýdypdyr we şo bilen-de dinden çykypdyr we dinden çykmagy bilen-de zenanasynyň arasynda talak düşüpdir we şondan habarsyz zenanasy bilen-de gezip ýa şo tä ölýänçä şo bilen zyna etdigi diýipdir. Gaty habardar bolmaly gürrüňle musulman doganlar. Seň imanyň bilen we seniň ulakon rukünleň bilen oýnaýan gürrüňle. Bir azajyk gülüşmek üçin, bir azajyk hahaý we hahaý üçin ynsan togýan etmesin. Beter-de şol güldürýän adamlar. Özüne şoh diýdirjek bolup, jok çykarýarlar, jemagaty güldürýärler, ola aňyrsy bilen işi ýok, näme o jemagat gülse bolýar, näme aýtsalar aýdybermeli. Hatda Basrada bir gün şu forum bir jelese barmyş. Şonda miswaki sünnetiň üstünden gürrüň çykypdyr diýýär. Gowy dykgat ediň musulman doganlar. Miswaki sünneti ol Jenaby Resuly Ekrem sallallahu teala aleýhi we sellem şoň mübarek sünneti zeýtun agaçdan bolýar miswaki sünneti. Şonuň däni şu forum gowlugy bar, şu forum falany bar. Ahun Ädileň biri şu jüre gürrüň berip duranmyş. Şonda jemagatyň içinde birisi özüne şoh diýdirjek bolup, jemagaty birazjyk güldüreýin diýjek bolup, eden işi näme? Elinde-de meswak barmyşdyk. Haý, ahun Ädi diýipdir, men bu meswagy, bu meswak sünneti diýýäniňi dişime istifade etmeýän diýipdir. Deşşuýda syrtyma istifade etýän diýipdir, nauzubillah. Jemagaty fat oturan adamlar güldürjek bolup, azajyk bir hoşluk diýen ýalak, ýöne bir gury hahaý-wahaýa çykaraýyn diýip-däni aýdan sözüni gözlän, o meswaki Pygamberimiziň mübarek sünneti bir muhterem zat. Ony men dişime meswak uramak diýipdir. Deşşuýda istifada etýän ony diýipdir. We hakyt emelini edipdir. Eline alyp haý meswakidäni syrtyna süýkäpdir. Emma Hudaý näme kökezipdir ol adama. Üç gün geçmäkä oň syrtyndan bir baş döräpdir musulman doganlar bir ýerde oturyp bilmäpdir. Içinden-de bir dert döräpdir. Ke gijele aýak üstünde dik oturýanmyşdyk, ne arkalyn ýatyp bilýär we ne garynlyn ýatyp bilýär. Näme diýip çyn iki tarapynda-da Hudaýtagala dert goýupdyr. Ýedi günläp şu halat bilen gezipdir. Ýedi günden soňra içinden bir kitabyň özünde gelýär, bir girden ýalak bir zat içinden çykypdyr. O birden-de birnäçe wagtdan ölüpdir. Bu adam-da şo içiniň derdi bilen, syrtynyň derdi bilen şoňa mubtala bolup, şoň derdine jydap bilmäni dünýäden geçipdir diýýär. Nämäňkilik musulman doganlar? Aýa bir azajyk güldürme, bir azajyk gülüşme ärzeşi barmy yzynyň agybetyna? Öz imanyňy elden bermeli. Öň çägä bir musulman doganyň aýbyny aýtmak, şoň üstünde jok çykarypda halky güldürmek şoň özi bir ulakan günä. Eger şerigat bilen dini diýanet bilen bolýan bolsa onda küfür boldy. Gaty habardar bolaýlyň. Joky şu forum çykarýan adamlaň günasa şu forum. Emma hop biz şon ýalak zatlary agzymyza getirmeýäs. Eşden wagtymyz näme? Eşden wagtyň gynanmaly näinki gülmeli. Bir nefer şon ýalak zor güldürjek bolup däni peýgambaryň adasyny çykaryp, öwlüýalaryň, ahun-mollaň bir zadyň Kefin keplän kişi bolup bir zat edip duran bolsaň, sen gülmäň jaýyna gynanmaly. Näme diýip, çon Aleme buzurgywar Ibrahimun Nahgy, Nahaýy rahimehullah şol näme diýýär? Inner-rajul leýetekellem bi-kelimetin liýudhike biha men hawlehu, feýeshatallahu biha feýusibuhus-sahatu feýeummu men hawlehu. Bir adam bolar, jemagaty däni gürrüň berýär, kep berýär, taýynka şolary güldürjek bolýar we kepi-de Hudaýyň gaharyny getirýän kepler. Der netije, Hudaýyň gahary ol adama şamil bolýar, we men hawlehu döwregindäki eşidip duranlara şamil bolýar diýipdir. Döwregindäki şol kefi eşidip-de, gülüp-de, haý hoş bolup keýp etýäne-de şamil bolýar diýipdir. Emma, we inner-rejul leýetekellemu bi-kelimetin ýerzallahu biha, fetusibuhur-rahme, feteammu men hawlehu. Bir adam bolar, bir kefi kepleýär ki, Hudaý şondan razy bolýar we hoş bolýar. Kuran okyp berýär jemagata, wagzy-nesihat, gowy söz, gowy gürrüňler aýdyp berýär. Der netije Hudaýyň rehmetine duş bolýar we men hawlehu döwregindäki oturanlaryň hemmejigi bilen gabat diýipdir. Şo ulamanyň aýtýan kefi. Bes biz-de şon ýalak bir teleke gürrüň eşdemizde gülmäň jaýyna gaty gynanaýlyň. We eger guşy we ýa mobaýl istifade etýän bolsak şon ýalak biderek tänizleri, biderek jükleri öz guşymyzdan aýraýlyň musulman doganlar. Iman bilen oýnaýan zat. We ikilenjisi-de, bir jawan oglan hopşumada çenlin teleke ýolda gezipdir, namazyny dogry okymaýanmyş. Indi toba edipdir, dogry ýola gezipdir. Akja börük kellede goýup mesjide gatnaýanmyş. We ýa zenan doganlaryň arasynda-da şumada çenli hijabyny dogry raýat etmeýänmiş. Näzire teleke jelesele bolsa şoňa barýanmyş. Biderek günahlara mubtela bolýanmyş. Emma toba edipdir. Hijabyny raýat edip, eline-de bir Kuran alyp, Kuran okyp ýörenmiş. Emma şu nämelik musulman doganlar, şunýalak jawanyň daşyndan birki däne adam çykyp däni bulary masgara etýä, bulary jemagaty güldürjek bolup däni, haý bula sofy bolupdyr, ow bu ahun bolupdyr, molla boljak bolmaly, falan boljak bolmaly, biderek gürrüňli bilen masgara etýä şulary, taýynki jemagaty güldürjek bolup däni. Musulman doganlar! Hudaý etmesin, Hudaý etmesin, eger bir moga şol jawan oglan fakat şoň kefi sebepli birje bölegini aýyrsa, fakat şoň kefi sebepli ol zenana hijabyndan çyksa, ol namazo, başga etýän gawluklara bärde dursun, fakat şoň kefi sebepli kelleden börügini aýyrsa, Kyýamat günde şu masgara etýäniň gaty jormak agyrdyr-ha. Gaty mesulyýet bardyr şoň üstünde. Näme günä ýeke bolsa şaýat şo boýun almaly bolsun. Gaty habardar bolaýlyň şu iki noktaň üstünde musulman doganlar. Hudaýtagala hemmämizi gowluk, gowluk, gowy adamlaň yzyna düşüp däni Pygambarymyzyň ýörýän ýollarynda ýöremek, gowy adamlaň ýolunda ýöremek hemmämize däni towfyk berip däni muýesser etsin. We hemmämize iki dünýäde saadet we iki dünýäde gönenmek we iki dünýäde felah bersin. Hemmämiz bir Elhem üç Kulwallah okybereýliň. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we selamun alel murselin welhamdülillahi rabbil alemin. Damyllalaň bir dua etsinler. Amin. Allahümme amin. Merizleň hakynda, muşkilli doganlaň hakynda da dua edeweriň. Amin. Allahümme amin. Amin ya Allah. Ya Rabbel alemin. Allahümme amin. Ya İlahel alemin. Amin ya Allah. Allahümme amin. Amin ya Rabbel alemin. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme amin. Amin. Ya Rabbel alemin.